Türkmenistan Konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününiň bayramçylyk dabaralary Mary welaýatyna da giň gerimde bellenip geçirildi. Mary welaýat häkimliginiň medeniýet müdürlüğiniň Zananlar Birleşiginiň welaýat bölüminiň demokratik agrar hemem senagatçylar we telekeçiler partiyalarynyň Mary welaýat komitetleriniň kärdeşleri arkalyşyklaryň welaýat birleşmesiniň ýaşlar guramasynyň welaýat geňişiniň bilelikli guramaklaryny Mary welaýatynyň baş baýdak meýdançasyna geçirilen goşu bayramçylygyň dabarasam ruhulentlige beslendi. Bu ýerde döwlet senamyzyň dabaraly ýerine ýetirilmegine mukaddes döwlet baýdagymyz ýokary galdyrly. Şu ýegowny öterji pursatlarda halkymyzyň bagyt kanunynyň hemem el günümizi hemişe miýdemez agzy berlige, mäkem jebeslige çagyrýan döwlet baýdagymyzyň şanly bayramçylyk münasibetli mähirli gutluk sözleri aýdyldy. Döwletimizi bedewady bilen ötüşlüğün täze belentligini çykarýan halkymyzy has rowaj, has eşretli durmuşa alyp barýan hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyza hemem türkmen halkynyň melelejiri gahrman arkadagymyza hoşallyk sözleri aýdyldy. Dawaranyň dowamyna welaýat medeniýet müdürlüğiniň aýdym saz we tans toparlary Maryanyň ýolaman Humaýew adyna ýürete saçylyk mekdebiniň talipleri özleriniň bayramçylyk çykyşlaryny ulu ruhulentlik bilen ýerine ýetirdiler. Olar özleriniň döwrüwap çykyşlaryna bagyt kanunymyzy, watanymyzyň baky erkanalygyny, mukaddes ýaşyl tuğumyzy, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüni hormatly prezidentimiziň alyp barýan el halky döwlet hemem bütün adamzat bähwitli işlerini wasp edip bayramçylyga gatnaşýanlara şatlyk paýladylar. Ruhulent hemem buýsançly dawary welaýatyň bagtyar elatynyň halkymyzyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemem türkmen halkynyň melelejiri gahrman arkadagymyza bolan belent hormat sarpasynyň aýdyň beýanyna urildi. Türkmenistan Konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli Mary welaýat we Mary şäher häkimlikleriniň hemem welaýat medeniýet müdürlüğiniň bilelikli guramaklaryna geçirilen bayramçylyk çäresem aýratyn ruhulentlige beslendi. Mary welaýat, Mary we Bayramaly şäheri, Mary Bayramaly Sakarçaga we Kelbazar, Türkmen Gala, Garowum etrap häkimlikleriniň Demokratik Partiýanyň Mary etrap komitetiniň, Agrar Partiýanyň Mary şäheri we Garowum etrap komitetleriniň kärdeşleri arkalyşyklaryň Mary etrap birleşmesiniň şäheri we etrap zinanlar hemem medeniýet bölümleriniň Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň Mary welaýat bölüminiň Marynyň Hydyr Derýäýew adyna mugallimçylyk mekdebiniň Mary lukmançylyk ortak mekdebiniň guramaklaryna şanly sena başlanyp aýdym sazy dawaralar geçirildi.